Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berekat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklygyňyz we mähebbetligiňiz, duaýy heýrligiňiz lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, dünýe we ahyr, saadet, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watan emniýet edip, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, iman abraýda, Dinimiz dünýämiz abatlykda saklasyn inşallah. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa berip, gözleýänlere-de kuwwat berip, tamam mysafyr doganlarymyz, hytmatda gezip beren doganlarymyz, halal yrsgalyň yzynda gezeýin diýip, daşda ýakynda gezip, yhlas edip zähmet çekip beren doganlara, hemmelerine Beýik Alla ýar bolupda, bereket bilen, saglyk bilen il-gününe gowuşsyn inşallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji bolan Serwer, Serdar-y Alem bolan Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we baraka we sellem 55-lenji ýaşynda Remezan aýynda Bedr jeňi bolýar. Geçen hepde Beýik Alla köklediginden ugrajak bolup ugran ýagdaýlaryndan bolan wakadan birniçesini hyzmatyňyza ýetiripdik. Bir kafir bulara goşuljak boldy, Pygambarymyz goşmady, tainki musulman boldy, ohem goşdy. Birniçe sahabalarynyň ýaşy kiçi diýip yzyna öwürdi. Hezreti Umaýr ýaly sahabalar 16 ýaşynda bolupda, gözünden ýaş akdyryp aglansoň, Men-de gidesim gelýär diýenseň, Resulullah jan ony ýanyndan alyp gitdi. Hezreti Ummu Waraka ýaly daýaw zenanaga sen gal diýdi. Oham Ebu Umame diýip bir sahabalaryň biri, We kanat ummu Ebi Umame maridaten. Medine-i Münewwereden 150-160 kilometr daş bolan Bedr diýen ýere gaşyn, şol Şam şerifden gelýän Mekge-i Mükerremäň kerweni gelýär. Heý göre müň düýe dagy bar, ýükden, hemme zatdan, tagamdan, zatdan doly, tamam Mekgäň serweti. 40-50 dänede olary saklap duranma, Pygamberimiz üç ýüzdenem kärräk sahabasy bilen şoň öňünden çykmana gitdi. 150 kilometr dagy fasyla bilen indi ugradylar-da. Baryp Bedr diýen ýere barmaly. Oham Ebu Umäme diýen sahaba enesi merizmiş. Oham Ebu Umämäň daýysy-da şol Resulullah jana ýoldaş bolup barýan Ebu Umäme-de barýanmyş. Oham Hezreti Ebu Umäme jawan sahaba muň daýysy aýdypdyr, Eý Ebu Umäme, sen eneň meriz, ýagny aýal doganym meriz, daýysy bolsa enesiniň dogany bolmaly bolýada. Sen eneň ýanynda gal diýipdir. Eneň meriz diýipdir. Hezreti Ebu Umame aýdypdyr, Men Resulullahyň ýanyndan galasym gelmeýär diýipdir. Sen aýal doganyň bolýa, sen galsaň gowy boljak diýipdir. O-da ýok diýipdir. Sen eneň ýanynda gal, men Resulullahyň ýanyndan gitjek diýipdir. Oham bu gürrüň Resulullah sallallahu aleýhi we selleme ýetipdir. Oham Feemera sallallahu aleýhi we sellem Eba Umamete bil makami ala ummi. Eba Umame aýdypdyr, sen eneň ýanynda gal diýipdir. Daýyň biz bilen gitsin diýipdir. Oham Hezreti Osmany görüpdir. Resulullahyň damady. Hezreti Rukaýýaň adamsy, Hezreti Ummu Kulsumyň adamsy. Hezreti Osmana aýdypdyr, Wa hallafa sallallahu aleýhi we sellem Usmana ala Rukaýýata we kanat maridatan. Pygambarymyzyň gyzy Hezreti Rukaýýa razyýallahu anha birden maryzmyş, düşekde ýatanmyş. Hezreti Osmana aýdypdyr, Zenanaň ýanynda bol diýipdir. Şolara gulluk edibe diýipdir. Bir üç-dört dagyga gysgajyk dersini aýdyp, bir meriz saklaýanlara bir berekella berip, inşallah ýene gürrüňiň yzyny alyp gideris. Ol okan gürrüňdir. Pygambarymyz, Aý, merizleň hemmesini üç rakana bir ýerde goýuň, gitjek adam gitsin meň ýanymdan diýmändir. Eý, Osman, sen zenanaň ýanynda Rugaýýany sakla we eý, Aba Umame, sen-de eneňi sakla diýipdir. Belli bolýar, merize hyzmat etmek, meriz gözlemek, Ýaramaýan, syrkawlan, howasy ýok adamy gözlemek ulukan ybadat bolmaly. Ýogsa pygamberimiz öz ýanyndan bir goşun bolup barýarka sen gal diýmerdi. O-da näjele höwes edip duran sahabalaryna. O-da hezreti Osman ýaly, hezreti Aba Umame ýanak sahabasyna. Belli bolýar, merize hyzmat etmek, oňman ýatan, syrkawlap ýatana hyzmat etmek ulukan ybadat bolmaly. Barakallah bir topar bendele Hudaý ejrin känden bersin bererdem. Maryz ogly doga meriz. Çagasy bolupdyr, ogly bolupdyr, dogupdyr nakyssa ýa bir meriz dünýä gelipdir. Ýa zenanasy meriz. Ýa bir topar zenana adamsy meriz. Ýa ene-atasy zol ozaldan meriz. Ýa bir ýakyny aýal dogany ýa erkek dogany ýa agasy ýa daýzasy ejekesi meriz, şoňa-da hyzmat edip, daşyndan aýlanyp dur. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir mübärek sözüni okyjak hem geçjek üstünden. Men neffese an mu'minin kurbeten, neffesallahu teala anhu kurbeten min kurabi ýewmil kyýame. Wallahu teala fi awnil abdi ma damal abdu fi awni ahih. Rawahu Muslim. Her kim bir musulman doganyň bir gaýgysyny açsa, meriz dehreti kyn, iýip-içgisi kyn, daşarda bir işi bar gidip bilenak, aýdyp bilenak, käde diline getirip bilenak, düşündirip bilenak, oň daşyndan hytmat edip, gije-gündiz şoň gamy-gussasyny açyp durmaly. Her kim bir musulmanyň birje däne gamy-gussasyny açsa, Pygambarymyz aýdypdyr şuny. Hudaý Taala-da kyýamat güni ulukon-ulukon äpetlerden birini şondan aýyrjak. Ýene bir kynçylygyny aýyrsa, kyýamat günüň kynçylygyndan ikini aýyrjak. Ýene birini aýyrsa, üçüsini. Kyýamat günüň kynçylygy. Kyýamat günüň kynçylygy Kurany Kerimde kän gelýär. Pygamberler lerzana düşjek kynçylyk. Öwlüýalar gije ýatjak bolanda kyýamadyň kynçylygy ýadyna düşende gözlerinden uky aýrylýanmyş. Daň atýança gözlerinden ýaş akyp, Hudaýa şu kyýamat gününde biziň ýagdaýymyz nähili bolarka diýip ukudan açylýanmyşdyklar. Şol kyýamat günüň kynçylygyndan men kynçylygyny aýyrjak diýipdir Hudaý Tagala. Berekella, şol merize hytmat etip beren adamsy, ogly, ene-atasy, ýa zenanasy, ýa doganjygy, ýa bir musulman doganyny Hudaý üçin daşyndan hytmat etip beren, inşa-Allah, hem siz görersiňiz, hem şo bende görer. Kyýamat gününe ulukhan-ulukan kynçylyklarda şo bende gülüp durjak-da. Lep pygambarymyzyň Hudaýyň üstünden beren wädesi şe. Pygamberimiz Hezreti Osmana bar zenanaňy sakla diýipdir. Ebe Ümämek bar eneňi sakla diýipdir. Gal jeňden diýipdir. Ulukan gürrüň haşa. Ine, meriz saklaýan adamlara-da dünýede üstülerine rahmat, bereket ýagyp, kyýamat derejelerde gaty ulukan boljak. An Ibn Mesud razyýallahu anh. Kunna ýewme Bedr kullu selasetin ala ba'irin. Oham Bedre gaşyn barýarlar indi sahabalar Pygambarymyz bilen. Bulaň aralarynda 70 dagy diýe barmyş. Iki nefer, üç nefer diýäge nowalaşyp münýänmişdikle. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh Ýene bir medineli sahaba, bir-de pygambarymyz üçüsi bir bir diýe demişdikler. Pygambarymyz münmeli, bir mukdar gidenlerinde pygambarymyz düşüp, meselem, Hezreti Ali Murtaza münmeli. O düşenden soňram o bir sahaba münmeli. Şu üçüsi nowalaşmaly. Hezreti Abdurrahman ibn Awf, Hezreti Omar el-Faruk, Hezreti Abu Bekr Siddik, bulaň üçüsi-de bir diýe demişdik. Nowa-nowa münüp düşmeli. Oňam, Wa kanat ukbatu Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Pygambarymyzyň nobasy ýetipdir. Düşüpde indi meselen Hezreti Ali Murtaza münmeli. Oňam pygambarymyzyň iki ýoldaşy Hezreti Ali Murtaza bilen ýanyndaky medineli sahaba aýdypdyr, Ýa Rasulallah! Nahnu namşi anke. Sen düşüp ýörme düýeden diýipdirler. Seň tarapyňdan özümiz ýörýäris diýipdirler. Nahnu namşi anke. Biz özümiz ýörüjek seň tarapdan diýipdir. Düşmek ehtiýajy ýok. Näçe ýaşynda? 25 ýaşyň içindäki jawan sahabalar. Pygamberimiz näçe ýaşynda? 55 ýaşynda. Pygamberimiz şonda 55 ýaşynda, Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh-da 25-iň döwreginde. Pygamberimiz näme diýen bolsa gowy? Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Ma antuma bi aqwa minni, we la ana bi agna anil ajri minkuma. Men sizden ejizligim ýok diýipdir. Sizden daýaw bolsam daýaw men kemçiligim ýok sizden diýipdir. Bir. Ikilenjisi, size sogap gerek dämi? Maňa-da gerek diýipdir pygambarymyz. Eý haýsy bir ýeriň ýüzünde şijirek bir başdan şijir gürrüň eşitdiňiz-aý? Bir serdary alem bolup, eý bir pes pällik näme? Özüni kiçi tutup, eý, şolaň biri ýaly edip, o-da jöwan sahaba ýanyndakylar. Bir gezek düşüp, nobaty ýetende münüp, wagty ýetende düşüp, nobalaşyp durmaly. Ylym munda bar, owadanlyk munda bar, gelşik munda bar, jah munda bar, makam munda bar. A sen näme ýat ýok şonda, Resulullah janda. Näme zat ýok? Hemme derejeleri Hudaý Taala beripdir. Onda-da o zatlar ýok ýanjak edip, ýok nowalaşarys diýip, beýle özüni kiçiltip otyr. Hiý bir görüp eşidildimi-aý şeýleräk bir pespällik? Biziň öz pygambarymyzyň gürrüňi aşy. Ders almaly şundan ylym eýeleri, ders almaly şundan owadanlyk eýeleri, ders almaly şundan mal eýeleri, ders almaly şundan içerskän eýeleri. Özüniň bir zady, entek bir zatjady bolanda, şoňa aldanyp özüne nämemika diýip, özüni ýitirip, döwregindäkileri adam saýmajak bolýan ynsanlar ders almaly şu gözümiziň nurundan. Eýs, 315, 313 sahabaň içinde şolaň biri ýanak bolupdy, şolar bilen nowalaşyp barýa. Özüni ýitirmäni, Hudaýyň bendesidigini özüni ýadyna salyp, olar-da bir ynsan, men-de bir ynsan-da diýip nowalaşyp barýa. Bärde pikir edip otursaň gaty bir ulukan zat haşy. Ýogsa iň öwden ulukan düýäň üstünde oturtmaly. Düýäň üstü näme? Gerdenlerini alyp gitjek sahabalar. O-da janlaryny, mallaryny orta goýup duran mert sahabalaryň arasynda. O-da jeňe barýarka, kellesinde oturdy kiçjekler. Emma Pygamberimiz özüniň nobasynda düşüpjik pyýada gitýänmişdik. Ol sahabany mindirýänmişdik. Wagty ýetende onda düşürip Hezreti Alyny mindirýänmişdik. Nobalaşyp gitipdir-de. Ikilenji ders almaly zat, şi gürrüňiň içinde bir iki-üç däne bir ulakan ders bar, hökmän aýtmaly boljak ony. Pygamberimiziň aýdan sözi, Gowy gulak asyň, eý jowan dost! Ikimize bir gaty ulakan ders bar. 55 ýaşynda Pygamberimiz näme diýip otyr? Mä entuma bi akwa minni. 25 ýaşynda o-da Hezreti Ali lap daýaw sahaba. Gudrat bedenisi bir gaty öwde sahabaga näme diýýär? Siz menden artykmaç daýawlygyňyz ýok diýýär. Eý bi gaýrat näme? 55 ýaşyndaky bir adam 25 ýaşyndaka sen menden artykmaçlygyň ýok diýmeli. Näme diýerler şuň adyna? Gaýrat diýerler. Himmet diýerler daşy. Özüniň sahabalarynyň arasynda ejiz kökezmäni, özüni gorkak kökezmäni, özüni şuja kökezip, batyr kökezip, daýaw durmalygyny sabit etjek bolup, sahabalaryna näme bize ders Eý ene-atala, eý agala, eý üç-dört nefer, eý on-on bäş, eý ýigrimi-otuz nefer. Eý elinde şägirdi bar ussatla, eý her haýsymyz boleýli. Eý jowan dostlar, gaýratyny görüň Resulullah janyň. 55 ýaşynda düşüp pyýada gitýänmişdik-de wagty ýetende. Mende sizden kemçiligim ýok diýýänmişdik, daýawdyryn diýýänmişdik. Hiç taaruf etmäni, hokga etmäni, ýalandan Aý münseňiz gel agaň diýip eda çykarmany, mert bolup düşýänmişdik, münýänmişdik. Aý gelseňiz münäň nämedaň diýip ýalandan gürrüň aýtmaýanmyşdyk. Tezahür edip riýakary etmeýänmişdik. Wagty ýetende nobat ýetende düşakana münýänmişdik. Gaýrat dämi Aýşe? Eý jowan dostlar! Allah Taalaň yşkyndan çürim, Hudaýyň ryzaýetyndan çürim. Eneden dogup kynçylyk görüpdir. 40 ýaşdan bäri nagadar hyzmat edip be, 15 ýyl bäri gije-gündizini Allah Taalaň dinini ýaýratmaga yhlas edip hyzmat edip be. Eý şo jaz ýerden minse-de boljak-da indi. Emma minenakda gaýrat kökezýär özünden. Saňa maňa ders etjek bolup, eý jan dostlar, şu zaman gaýrat zamany, şu zaman yhlas etmeli zaman. Eý jowan dost, kafir adam, fasyk adam seni meni azdyrjak bolup gije-gündiz ýatanak. Ukusyny özüne haram edipdir. Iýip-içgisini özüne haram edipdir. Subhana nahar şamyny ýenak, ertirligini ýenak. Gije-gündiz seň meň üstüme bernamalar döküp otyr. Ýa bir pasyk adam özüniň haram maksadyna ýetjek bolup, bigat seferler gidip, bigat zähmetler çekip, pullar harç edip, gije-gündiz ukusyny merk edip özüne, ahyr şu haram zadyna ýetjek bolup yhlas edip, bigat himmet edýär. Hany biziň himmetimiz? Hany oglan-uşagymyzdan çürim özümize, dinimize gaýrat etýänligimizi ýüze çykarýasmy? Eý ýaşulla, mähellämizde kökezýäsmi öz obaramyzyň oglanlaryna? Eý 40 ýaşa baran, 50 ýaşa baran, 60 ýaşa baran, eý musulman, Resulullah jan 55 ýaşynda özünden gaýrat kökezip otyha. Näme diýip bilmänşik bolmaly? Näme diýip eşitmänşik bolmaly? Näme diýip burnumyza salyp gezmeli? Näme diýip maňa näme diýmeli? Hany Resulullah jana mähebbetimiz? Hany Resulullah janyň yzyna düşýänligimiz? Hany men ümmeti Muhammedi diýip iftihar edýänimiz? Ýa fakat diliň ujunda bolmalymy? Diliň ortasyna gelse-de amal ederdik. Dilimiziň ujunda bolmasyn. Baryp Andalos, Ispaniýa, Urupaň içi. Şony feth edipdirler. Pygambarymyzdan ýetmiş-segsen ýyl soňram, haw, gulak as! Baryp okýanusy aramyň bärsi, okýanusy Atlesiň düýbi. Oham, muny feth eden musulmanlaryň farmandesi Ispaniýany, Endülüsi bikülli feth edip, Kurtubeden, Kurtubeden aňryk geçip, aňryk geçip, aňryk geçipdir, musulman edip ha. Gulagyňy aç, gulagyňy ger, gözüňi aç, hawasyň bärde bolsun. Şol musulmanlaryň başy hemmesini feth edip, aty bilen baryp derýa giripdir. Okýanusy Aramyň içine giripdir. Okýanusy Atlasyň içine giripdir, aty bilen bile. Ohm aty bilen giripdir derýaň içine, aňyrrak baranda at gitmändir. Ohm atyny derýaň içinde kiňşidip, kiňşidip, kişňedip yzyna öwrülipdir. Ohm aýdypdyr, Ýa Rabbi, lewle hazel bahr le mazaýtu mujahiden fi sebilike. Eý bar Hudaýa, meň atym mundan aňryk gidenak, öňümde derýa bar diýipdir. Eger şu derýa ýok bolan bolsa, aňryk Emrika gaşyn giderdim diýipdir. Ýa Rabbi, lewla hazel bahr lemazaýtu mujahiden fi sebilike. Muň gaýratyny gözle. Hudaýa atym mundan aňryk gidenak diýipdir. Eger şu derýa bolmadyk bolsady, aňryk geçerdim, Hatda la yu'bad ahadun min dunike. Eý bar Hudaýa, ýeriň ýüzünde Seň hökümiňden başga bir adamyň hökmüni goýman dargadardym diýipdir. Fakat Allahy Zülcelalyň hökmi ýörýär ýaly ederdim diýipdir. Heý, mundan aňryk atym gidenak, yzyndan aýdypdyr, Allahummeşhed inni kad bezeltul juhude. Hudaýa şaýat bol elimden gelenimi etdim diýipdir. Allahummeşhed inni kad bezeltul juhude. Eý bar Hudaýa şaýat bol, men-ä elimden gelenim etdim, mundan aňryk gidip bilemok diýipdir. Hirs ender yşky to fahrestu jah, Hirs ender gaýry to nengu tebah. Eý musulman! Eý musulman jowan dost! Hirs ender yşky to fahrestu jah, Hirs ender gaýry to nengu tebah. An ýeki hirs az kemale merdi est, Wan diger hirs iftizahu serdi est. Allah Taala Hezreti Mewlanaň jaýyny jennet etsin. Hirs ender yşky to fahr estu jah. Allaň yşkyndan çürim özüň yhlas etmek, ol-a bir iftihardyr. Hers ender gaýry to nengu tebah. Hudaýdan başga zadyň yşkynda bolmak biabraýlykdyr, puşlukdyr, dargamakdyr, heläketdir, bibatlykdyr, yzy ýokdur. Emma Hudaýyň yşkynda bolsaň durşuna iftihardyr. Oň iftiharyny gözle. Aty bilen derýaň içine girip, Resulullah jandan ders alan adamlar-da ola. Resulullahyň gaýratyndan olara düşen-da ola. 55 ýaşyndaky pygambarymyzyň eden gaýratyndan ders alyp yhlas etmelidigini mert bolup orta düşen adamlar da ola. Ondan çürim baryp aňry yslamy ýetirişlerini gözle. An ýeki hirs az kemale merdi est. Hudaýa aşyk adam, Allah Taala aşyk adam adamyň kemalyndandyr. Wan diger hirs iftizah u serdi est. Hudaýdan başga zada aşyk bolup ömrüni geçirýän adam biabraýlykdyr, dinden sowuklykdyr, dünýe ahyr kösenmekdir diýipdir. Ohm şo taýy näçe ýyllap musulmanlykda ýörýär. Ah gürrüňden çykyp barýan. 800 ýyllap Ispaniýa musulman bolup gelýär. Yslamyň hökmi ýöreýär, ýaňky bendeleň yhlasy bilen. 800 ýyl soňram musulmanlaň gaýraty kemelýär. Musulmanlar harama bulaşýar. Musulmanlar bu zatlar näme diýşiberýär. Derrew çykyň Portugal diýip, Faransa diýip üç-akana dagyr-dugur edip alakana kafirleň eline düşýär ondan bärik. Ýeriň ýüzünde ozal-da gürrüň geçdi. Ýeriň ýüzünde iň ulukan mesjit ikilenji şo tada, kanisa bolup duşmahal. Ýeriň ýüzünde iň ulukan mesjit küreýi zeminiň içinde ikilenji ulukan mesjit şo tada. Mesihileň elinde, kafirleň elinde tamam bolupdyr gidipdir. Gaýrat etmeseň, yhlas etmeseň, elden gidäýendir. Diniňden çürim himmet et. Resulullah jandan ders al. Muhammed Mustafadan ders al. Habibullahdan ders al. Sallallahu aleyhi we sellem. 55 ýaşynda sen men näçe ýaşda ohum? Ma entuma bi aqwa minni. Menden artykmaç daýawlygyňyz ýok siziň diýipdir pygambarymyz. Yzy we la ana bi agna anil ajri minkuma. Maňa-da sogap gerek diýipdir, size gerek bolşy ýaly diýipdir. Bismillah. Siz pyýada gidip sogap gazanjak bolýaňyz, maňa-da sogap gerek diýipdir pygambarymyz. Eý musulmanlar! Näzir şu gürrüň üstünden geçeýin. Eý bir pygambarymyzyň aýdyp duran kefini görsene. Meselem şu mahal bir adam bolýada. Mysal üçin aýdýan. Äslen bir sogap iş etmändir. Häzir bir gowulyk etmändir. Aý, men-de bir gowy iş edip galaýyn diýýär, elini degirýär. Bu bir gürrüň. Pygambarymyz pygambarlyk berileni bäri üç ýyllap ogrynça mekgeleri dawet edipdir. On ýyllap gygyryp çagyrypdyr, Durşuna sogap dälmi meger bula? Iki mübärek aýagy bilen pyýada baryp Taif diýen şähre hyzmat edip, şolary musulman boldurjak bolupdyr. Sogap dälmi bu zatla? Baryp Mekgeden Medinä hijret edipdir. Sogap dälmi beden işleri? Medine-i Münewwerede mesjit salypdyr. Garyplar bilen bile ýaşapdyr. Ähli suffe bilen bile bolupdyr. Sogap dälmi bu zatlar? Tamam sahabalaryna terbiýet beripdir. Sogap dälmi bu zatlar? Ol gije-gündizläp okaýan namazlary dursun. Gije-gündiz arazalary dursun. Daimen kalby Allah, Allah, Allah diýenligi dursun. Gije-gündiz Hudaýyň zikrinde bolýanlygy dursun, Pygamberimiz bu zatlaryň hiç haýsy gözüne görünmäni, näme maňa sogap gerekkämi diýip otyr. Eý musulman doganlar, şuňa özi boljak ders bir ýyllyn. Resulullah aýdyp otýar. Ästen ömründe dagy bir sogap-da etmedik ýaly. Sogap diýdigi Hudaýyň yşky, Hudaýyň ryzaýaty diýdigi-da, ştaýym içdik ders almaly ýerimiz. Eý musulman, eý jowan dost, eý aýal-u erkek doganlar, eger Resulullajan behişde barmadan çürim ybadat etýän bolsa, meger behişt Resulullaga wäjip dälmi? Elbetde wäjip Resulullajan gat'an jennete barýar. Jennet äwwelin nefer girjek kyýamatda. Bula bir belli zat. Eger Resulullajan jähennemden gorkup ybadat etýän bolsa, hi Resulullajan jähenneme girjekmi? Gat'an jähennem Resulullah haram dälmi meger? O näme bir kepe aýdyp otyr? Maňa-da sogap gerek diýip otyr. Resulullajan gat'an jähennem haram. Ýeki hahed ez to jenneto hur, Ýeki hahed ke ez dowzah şewed dur. Welikin ma nahahim inu anjost, Murade ma heman hoşnudi e tost. Bir adam Hudaýa maňa jennet ber diýip ybadat edýär. Bir adam Hudaýa meni jähennemden sakla diýip ybadat edýär. Emme Allah Taala aşyk adam Welikin ma nahahim inu anjost, Murade ma haman hoşnudiye tost. Hudaýa sen bizden razy bolsaň bolýa. Resulullah janyň ine açyk gürrüňi. Behiştden çürim bolsa behişt hetmen barýa Resulullah jan. Evvelin nefer. Cehennemden çürim kat'en cehennem haram. Onda-da maňa sogap gerek diýip otyr. Näme diýip? Sogap diýdigi Allaň ryzaýaty diýdigi. Eý musulman! Nähili bir musulman adam agzyna almaly? Aý men näme namazy gaýym tutup otyňyz? Ha näme? Op Hudaý ýalkasa bir zat bilen ýalkar behişde salar-da. Musulman adam nähili şu kefi agzyna almaly? Hany onda Hudaý üçin ybadat etmek? Ýagny Hudaý Taala saňa maňa sen behişdi diýse, hä meňä behişdidigim belli boldy diýakana harama çümmeli-la. Allah Taalaň diýeninden çykmaly-la. Indi Allah Tagalaň hormatyny bilmeli däl-la. Indi Hudaýyň yşkyndan çürim amal etmeli däl-la. Subhanallah. La hawla we la kuwwete illa billah. Resulullah jany gör, behiştden çürim bolsa-da, cehennemden gorkudan çürim bolsa, ondan dädigä belli şey. Aýa ikimiziň ýagdaýymyz şo hillimi? Behiştden hatmen barjagymyz sabytmy? Jähenneme hetmen barmajagymyz sabytmy? Hudaý Tagaladan umydymyz gaty kän, emma gorkymyz-da bar. Eý jowan dost! Şu gürrüňde aýdaýyn, inşallaham gürrüň yzyny alyp gideýli. Pygambarymyz şo ýagdaýda aýdyp otyr, maňa-da sogap gerek diýip, haý durup pyýada ugrapdyr dagym. Hezreti Ali bilen o ýoldaşyny mündürip. Sogap diýdigi dünýede we ahyratda nur diýdigi. Her kim sogap näme şu sogap diýip zol sorag bolýada. Sogap diýdigi her niçe ejir diýdigi sogap diýdigi her niçe kän etseň kalbyň nury artýa. Hudaýyň ryzaýaty artýa. Kyýamat gününe nuryň ardýa. Ýewme teral mu'minine wal mu'minati ýes'a nuruhum beýne eýdihim we bi eýmanihim. Hudaý aýdýar muny Sure Hadidde. Görersiňiz kyýamat gününde musulman adamlaryň sogaplary nur bolup öňünden yzyndan aýlanar durar diýýär. Sure Hadid on ikilenji aýany gözläp görüň. Sogap diýdigi saňa nur, dünýäňe we ahyratyňa. Bet şu mahal fursatdyr. Jawana rehe taat emruz gir. Ki ferda neýaýet jawani ze pir. Garryýan adamdan hiç wagt jowanlyk gelip bilmez. Kaza ruzgari zemen der rubud, Ki her ruzi ez wey şebi gadyr bud. Bir garry adam aýdypdyr-da, Ah, menden jowanlyk wagtym geçdi, şol jowanlyk wagtymyň her güni bir gadyr gijemişdik diýipdir. Kaza ruzgari zemen der rubud, Dünýäň aýlam-dolamy menden bir gülleri geçirdi diýipdir. Yzy, Ki her ruzi ýezbeý şebi gadyr bud. Jowanlyk wagtymyzdaky, eý jowan dost! Ikimiziň her gijämiz gadyr gijedir bizden çürim. Biziň her günümiz gadyr gijedir ha bizden çürim. Ki her ruzi ýezbeý şebi gadyr bud. Her günümiz bir gadyr gije bizden çürim. Beherhal, Pygamberimiz mert bolupda, tamam musulmanlara, musulmanlara, ynsanlara ders bolsun diýip, menden daýawlygyňyz bolmaz diýipdir, maňa-da sogap gerek diýekana, düşüpdi pyýada ugraberipdir. Emme mübarek siretiň yzy, aňyrrak barýakala, bir ýerde düşüpdirler, Pygamberimiziň ýanynda-da, Düşenlerinde Sa'd ibn Abi Wakgas, ol Resulullahyň gapysynyň agzynda durup gylyç bilen saklan sahaba barmyşdy. Beýräkden bir keýik barýarmyşdyk. Ahu, keýik! Ýa Sa'd, unzur ila-zabýi. Eý Sa'd, o keýigi görýäňmi diýipdir. Ok ýaýyňy al, tir-kemanyňy al diýipdir. Gel meň öwümde dur diýipdir. Oňam Hezreti Sa'd ibn Abi Wakgas, 30 ýaşyndaky jawan sahaba, Pygamberimiziň öňünde durup, ok-ýaýyny çenäpdir keýige garşy. Dur bärräkde dur diýipdir. Mübärek Pygamberimiz öz eňegini, kellesini şoň arkasynda goýupdyr. Oňam aýdypdyr, Allahümme seddid ramýatehu. Hudaýa şu atanyny dogry düşsün diýipdir. At Sa'd diýipdir. Atypdyr. Dogruja ýaňky keýigiň damagy çalynýan ýerinden geçip, damagyny çalan ýaly edip geçip gidipdir. Fetebesseme Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz mylgyp gülüpdir. Onam Hezreti Sa'd ýortyp baryp, damagyny çalyp, bireme jany barmyş, arkasyny alyp, alyp gaýdyberipdir. Oňam aňyrrak barypdyrlar. Ýuwaş-ýuwaş barýarlar aňryk-aňryk. Aňyrrak baryp bir guýyň başynda oturypdyrlar. Oňam guýyň başynda diýeleň biri çöküp-de galmandyr. Oňam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyrlar, Baraka aleýna bekruna, ýa Rasulallah, diýämiz çöküpdir, galanak, soňram turup gitjek bolanlarynda. Fedaa sallallahu aleýhi we sellem bi inain, fetemazmaza we tewazza'a fi ina. Pygamberimiz aýdypdyr, bir gap getiriň, bir legen getiriň, Dähret kyljak diýipdir. Legeniň içine, gabyň içine dähret kylyp, agzy-burnuň suwuny şoňa guýup, tamam şoň içinde dähret suwuny şoňa guýup, äkitdäň şini, deslap kellesine guýuň, agzyna guýuň, bir içer ýanyň agzyny açsaň agzyna-da guýuň, arkasyna, örküjine, yzyna, öňüne hemme ýerine sepeläň şuny diýipdir. Düýe turar oham diýipdir. Oham baryp, düýäň, ýaňky edil pygamberimiz aýdyşy ýaly, üstüne sepeläpdirler. Ve inne bekrahum leyenfiru bihim rawahul Bezzar we Tabarani senetli gürrüň. Oham diýe turup, olar bilen bile ýortuberipdir, gidiberipdir oham. Gysgajyk birje dagyga dersini alyp yzyna alyp gideýin gürrüňi. Wagtyky pygambarymyzyň nury, wagtyky pygambarymyzyň hormaty, wagtyky pygambarymyzyň berekedi heýwanyň üstüne düşende turzup gitýän bolsa, Heýwandan çürim şefa bolýan bolsa, eý musulman dost, sen men dagy Pygambarymyzyň agzyndan çykan mübärek kepleri, agzyndan, kalbyndan çykan mübärek kepleri, ýüreginden çykaryp aýdan keplerini dagy amal etsek, durşuna bize şefa bolmazmy? Bize nur bolmazmy? Bere bereket bolmazmaý? Dünýe ahyr gönenmek bolmazmaý? Dehret suwuny baryp üstünden goýanlarynda düýe galyp otyr şoň bilen. Emma bereket edip, lep jan ýakyp, eý ummatym diýip agzyndan çykaran mübärek sünnetleri, aýdan kepleri bar. Ondagy amal edip yhlas edýän adam. Durşunda nur bereket bolmazmy? Elbetde bereket bolar we şoňa amal etýän berekediň içine girip öwlüýä bolup dünýeden geçip barýandyr we her kimde Resulullah jandan daş bolup bu zatlara ähemmiýet bermeýände garaňkylykda geçip geçip geçipde barýandyr ahyrete gaşyn. Emme Bedr gürrüňi. Pygambarymyz üç ýüzden kärräk sahabasy bilen çykdy. Kimden çürim? Şamdan gelýän Mekgäň kerweni bar. Ulukan kerwen 1000 düýe, ýöneje 40 nefer-de şony saklap gelýärler. Bulaň emirine Mekgäň kerwenine, kafyrlaň kerwenine habar gelipdir, ki Muhammet sallallahu aleýhi we sellem 300 nefer dagy bolup, şulaň öwünden gelip, şulaň hemmesini esir edip ýa öldürip malyny olja edip aljakmyş diýip. Febelagahu habaru mesirin nebi sallallahu aleýhi we sellem bi ashabi, febadara ila tahwili mesiriha. Höwür-höwür zereň kafir başlary barmyş, ýaşuly derrew mesirini üýtgetipdir. Ozal esli ýoldan gelýän bolsa, mesirini ebeze dakana derýa gaşyn, derýa kenardan, sahilden gidipdir aňryk. Oňam ol kerweniň başy, 40 neferiň başy, kafirleň içindäki baş, ol bir neferi ejara kireý tutupdyr. Kireý tutupdyr, bile bildigiň menen niçe basym barsaň, Mekgä habar ber, ki Muhammet sallallahu aleýhi we sellem sahabalary bilen bitin Mekgäň kerwenini aljak bolýar diýip. O-da durşuna emwali Mekge-i Mükerreme. Oňam ýaňky derrew Mekgä gaşyn kowha-kow barypdyr. Bi suratin musiratin jidden ýeteesseru biha kullu men ra'aha. Ýaňky barýan adam düýesiniň burnuny kesip, gana bulap, öz egin-başyny ýyrtyp, Bir wehşetnak formasyny edip Mekgä girip, bile-billigi bilen Mekgäň aňyrsyndan bärsinden düýesini ýotduryp, Al-Latyme, Al-Latyme! Kerweniňiz gitdi elden diýip gygyrypdyr. Al-Gaws, Al-Gaws, haý kömek ýetiň diýipdir. La ara an tudrikuha. Pikir etmeýän ýetişdiňiz diýipdir. Ulukan kerwen 1000 düýe durşuna ýük Muhammet sahabalary bilen gelip ony bu maçy alandyr diýipdir. Ýetiň diýekana gelip Mekgeýe Mükerremä habar beripdir. Jeňgi Bedir indi ýuwaş-ýuwaş barýan ýagdaýlary şe. Kafyrlar aňta-taňta bolupdyrlar. Mekgäň başdaklary, kafyrlaryň başdaklary fetehaffezen-nasu siran. Hemmesi kowha-kow, Aýa Muhammet gümän edýämi? Öňki Rejep aýda bir gürrüň boldy, bäş-alty neferi öldürip kerwen alyp gitdiler. O jüre bolarmyka diýendir, onda edamarys diýipdirler. Ahyr güýç, ahyr jeňgende adamlaryny, ahyr bir uruş, savaş meýdanyna daýaw adamlardan 1300 nefer bolup Mekgeden kowma-kow çykypdyrlar. Pygambarymyz näçe nefer? Ýöne 300 nefer. Pygambarymyzyň sahabasynda bir iki däne at bar. 70 düýe bar. Köpüsi el taýakly gylyç-da ýok. Näme ýöne 40 neferden çürim barýardy-da. Bulardan-da barşylaryndan häzir olara habar ýok-a. Häzir pygambarymyza-da habar berlenak, kafyrlar 1300 nefer, 200 at bar, düýäň-de sany belli-de, hemmesi mujehhez gylyçly barýarlar. Kowha-kow gidipdirler, Mekgeýe Mükerremeden mahul çykanlarynda, Ol 40 nefer kerweniň başlary nama ýazyp ýene birini iberipdir. Kim Mekgeden gelýän leşgerki farmandalary Ebu Jehl bolsun, şoňa habar beripdirle, yzyňyzy öwrülagaň. Men gaçyp bildim, kerweni tutup bilmedile diýip. Oňam, Welemma telakka hazihi risale jeýşu Mekketil Mükerreme hemme birruju'i. Oňam bi nama, bi habar gelende, Mekgeden gelýän leşger, kafyryň leşgeri 1300 nefer, öwrüläýliň diýipdirler. Hop, tamam bolupdyr-da diýip. Emma Ebu Jehl aýdypdyr, Öwrülmek bolmaz diýipdir. Wallahi la narji'a hatta narida Bedran fenuqimu biha thalathan fenenharul jazura we nat'imu ta'ama we nasqil khumura we ta'zifu lana al-qiyanu we tasma'a bina al-arab we bimasirina we jam'ina fela yazaluna yahabunana abada. Hop, kerwenimiz rahat boldumy diýipdir Ebu Jehl. Hawa, öwrülmeris diýipdir. Bararys diýipdir. Bedr diýen ýere bararys diýipdir. Şo tada üç günläp güne on düýe öldürip ýatarys şo tada diýipdir. Tä şo tada düýe öldürip, garnymyz doýurarys, şo tada arak içeris, alyp barýan zenanalarymyz şo tada oýun çykardyp aýdym okudarys diýipdir. O taýda bir ulakan bazar ýer, bütin araply eşder, medineli eşder, onda mele goý bir syýasat bir haýbat bolsun tarapa, goý hemişe musulmanlar bizden gorkup gezsinler. Öwrülme bolmaz ýörüň diýipdir. 1300 nefer bolup otyrys, näçe neferdir diýýäň diýipdir. Uruşsalar dargadyk gaýdarys, uruşmasalar şo taýda bir syýasat edip gaýdarys diýipdir. Oham Beni Zuhri diýen bir taýfa 300 nefer dagy bolup, ýok diýipdir. Biz-ä diýipdir, şu kerwenden çürim barýardyk. Kerwen emin bolandan soňra biz gidip ýörjek däl diýip, 300 neferi Mekgä gaşyn öwrülipdir. Emma 1000 nefer Ebu Jähliň yzyna düşüp, bolýa şo tada üç günläp galjak, Şo tada edil ýaňky aýtýanlarymyz, güne on düýe öldürip, iýip, arak içip, şo tada heleýler oýun çykartdyryp, olara aýdym okudyp, bir dünýäk bir özümiziň güýjümizi kökederis bütin araplara diýip, musulmanlaryň howasyny alarys diýip, aňryk gaşyn gidiberipdirler. Şul aýdýan gürrüňim Sure Enfalde onulanjy paraň owalky sefesinde Hudaý Taala aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِم بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ Eý musulmanlar! Ve la tekunu kellezine haraju min diýarihim bataran. Ol Ebu Jehl bilen leşgeri Mekgeden heý bir mütekepbir bolup çykdylar. Siz hiç wagt olar ýaly bolmaň diýipdir Hudaý Taala. Hatda leşgeriňiz kän bolup dagda bir ýaňany feth etmäne barýankaňyz mütekepbir bolup gitmäň diýipdir. Arkamyz Allah diýip gidiň diýipdir. Yzy, Ve ri'a'an-nas, barsak bütin adamlar bizi öwer, bizden gorkar, haýbat bolar, biz bir zat-da etmäň diýipdir. Halys Hudaý üçin çykyň diýipdir. Yzy, Ve yasudduna an sebilillah, olaň barşy mütekepbir bolup, halka özüni öwdürjek bolup, halky gorkuzjak bolup, diniň döwüne geçmek niýetlerinde bar diýipdir. Wallahu bima ya'maluna muhit. Hudaý Taala olaň etýänleriniň içiniň-daşynyň hemmesini bitin bilip durandyr we amallaryna görä-de jeza berjek diýdi. Ine şo tak baryp, üç günläp galmaly bolup, şo tada-da Jeňgi Bedir bolýar. Inşallah indiki hepdelerde Beýik Allah köklediginden yzyny hyzmatyňyza ýetireris. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Falak we Nas goşup okaýalyň, inşallah ötenleň ruhuna bagş edip doga ederis. Okyberiň. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pir aga ilahi amin. Amin ya mujibed da'awat. Maryz doganymyz bar doga etmeli diýipdirler. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Musafir doganla hytmatda muşkilli doganla içerde daşarda gulak asyp beren hemmelerine doga ediw. Il gün watanymyza ilahi amin. Emniýet, parahatçylyk, iman abraýy bolup hüjre mesjit medreselerimiz ýörüp dursun. Ilahi amin. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mujib rahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Gaýrat ediň.